Salam. Men ejeming eke jagıydy. Meňem eke jagydım bar. Men adamyň kimiň adyna niýetlenip taklanyny bilemok. Emma men gyjagadymyň ady ýoluşymyň öňkü söýgülsiniň ady. Men başdan başlaýyn. Garaz men ejemiň jorusy bardy. Olar şäherde ýaşaýardylar. Käwat bize gelmäge gelýärdi. Şonna kiçik wagtymyzda ýanyna bir menden duş görmegeýçe oglanjygym getirýärdi. Biz köplenç diýen ýaly bile oýnaýardyk. Emma ol oglanlaryna meňdeş däldi. Bir hilçek nähilek diýen akçady, odanjady. Soňam gatyr gumazada garlyp gidiberen okdy. Gara şeýde her 3-4 ýyldan ýaly biz oň bilen görüşýärdik. Soňam birden şol ejemiň jorusy bilen gatnaşyklar kesilimi näme soň gelmelerini ýitirdiler. Gara biz şeýde ýokary klaslarda okap ýerkak bir klasda şeýdim maňa söz aýtdy. Menem onu erwet göremokdum, goýady. Galibete de edip belli maşgalalaram goýsa da özümiz ýaly. Şeýdip goýuşup başladyk. Bas dogry bir içken beýle duş görmesegem käwat toýdan soň meni ugrajady. Ýanymda joramam bardy. Joramam bilýärdi. Edrakdan ýörýärdi, garaz biz görüşüp gaýdýardyk. Şeýde biz mektebe oturduk. Mektebi oturanymyzda bir kel men obada işledim. Kalpoza. Şol meni halayan ýigdiňem öýler köplük bolan soň öňünde bir kitany öýlenmeli agaty bardy. Şoňa garaşýardyk. Şolar öýlenenden soň maňa gudaçylygy bermekçidi. Garaz bir gün işten akşamary öýe gelsem, ejem sen bilen görüşjek diýdi. Soň nahar çaýdan soňra ejem maňa şol bir wagtky şo jorusynyň ogul üçin gudaçylygy gelenligini aýtdy. Menem bir hilken ordum munça wagtdan hiç ile habar hatyrsyz şäher olanlary bir halaşýan zady bardyr. Onu da ejemem meňem goýuşýan joram gara sözüm ýykmarsyň diýip gelberiň diýendir sizem bir görüşüp biren adamlar diýdi-de. Şonda men birinji ýalgyşlygymy goýberdim. Ejeme özümiň halap beren oglumyň bardygyny aýdyp bilmedim. Sesimi çykarmadym. Ejem janan ýugoş. Menem ejeme çeken bolmaly. Öýde çykyp kirlemede atlym kämir aýdymam bilemok. Gara deýle boldy, beýle boldy biz şol oglum bilen toý etdik. Elbetde buda bolanmazdan soň meni näçe gerek görjek bolsa da şol görüşýän klasdaşlarym bilen hiç görüşmedim. Ol maňa nämeler diýenler we ýandan biýopa diýenler meni ýadgarandyr. Ýöne men ejem janyň şol jorusyna beren sözüni gaýtarmajak boldum. Diňe şo niýetim bardy, başga hiç ile. Ýöne egerde Iqbalymyň eýdiniň şeýle boljakdygyny bilsemdim, şo wagt men ejeme jogap bererdim. Gara eýem täze gelin wagtymdan
has doğrusu men şol gelin bolup baran gijemden ýoluşmaň meni halamaýanlygyny, gaýdybam halamajaklaryny bildim. Sebäbi ýa bir kiçik galynmyzda ol men garşyma geçip şeýle bir zatlar aýtdy, men gaterget boldum. Ödüniň halaşýan gyýdynyň bolanlygyny. 11 ýyl mundan ogul afta awariýada helak bolanlygyny, şondan soň hiç kim halap bilmeýänligini, bilije oýnamyşsyň ejesem megerem meni halar diýip alyp berenligini, maňa olan hiç kim duygusynyň ýoklugyny aýtdy. Menim tedim çykarman ağlap oturdum. Garaz bir näçe wagtlap ol men ýanyma da gelmedi. Ertesi günem näçe wagtlap men onu hiç kime de aýtmadym. Öýde gaýtjak bolmadym, girdim çykdym, ýördüm täze gelin bolup. Garaz gaýdyp gitdim, gaýdyp geldim. Bilmedim onu da. Men şol öýde ýaşajakdym, bu göz ýetendir da ahyry ýoluşum birazajyk ýumşap men bilen gatnaşyga girip başlady. Onu da maňa içilik mehr söýgü bilen otdy. Gaýtam käwat bir zatlar aýdýatda, öýden köý söýgüsiniň nähil gowdugyny, nähili şu atky turmuşa taýýardygyny, men bolsa biraz kalkodraktygym aýdýady. Menem ne kalkodrydy, kalkodrakdyr. Onu da iş saat diýmän oturup gidenden soň aglap oturýardym-da. Hiç kime iş aýdamokdym. Garaş etdim de men gowraly boldum. Gyjagym boldy. Gyjagym bolgun gaýnym pahyr. Maňa tala sally. Gowa ýaly görgüli. Bilýän edi sen çekýän jebiriňi, sen çekýän datlaryňy diýip gujaklady, meni aglady. Eger dedi karşı olmasaň, tenim ýollaşyň gowurýan gitmediň dedi. Şo ýoğulun sevgilsiniň adynda gaýsak sen gyýdyňa dedi. Men dogry aýtsam, maňa mehriban gyjagalyma edil şo dakatma gelmedi ýöne. Gaýnym diňledim, bolýa siz bilersiňiz diýdim. Garaş etdik-de ýollaşyň sevgilsiniň adyny takdyk. Ýollaşym gyjagym şeýle bir gowurýady. Gowurýat diýen gepin keltesi, gyjagym 3 ýaşanna. Daýdam bilen ýan ýoluşum uzak bir ýerler giderlerine ýolla, awtobarýata ýogulalar. Men aýjan o gurulun täleýleriniň mende işdigini iksem awtobarýata ýogulla öňkü halaşýanym, garaz men ýollaşmam. Olar bir-birini gowuran bolmalar, ikisiniň hem şeýle ýagdaýda, pajykaly ýagdaýda ýogulmaklar gaty sarsarçy boldy. Ondan beri 2 ýyl geçdi. Menim gyjagadym bilen şol öýde ýaşaýan gaýnymlarda bir baglygym bar. Olam meni eneke tutunup şu ýanjagadymda biram gaýnykejim bar. Olam bir hil gosarmy diýýäli.
Bir hilik men gider öýtdiler, men näme hoda noktaşymda men görgüller taşlap nirak gideýin. Garada aýtjak bolýan dadym arada biz ýyllyk etdik klassdaşlarymyz bilen. Şonda bir wagtky klassdaş ýigdim. Opak eriňem aýaly ýaşdy men ýogulypdyr. Otyrdyk bolan hemmeler tans oýnap ýör menem. Birazjyk da otyrny özümem bir bir kel bolan soň ýollaşmyň ýogulyna tansadym etmän otyrkam ýanyma gelip belki inni bagtymy synarsy edi. Menem aslynda biziňki bolmajakdyr diýdim. Men şo ýollaşmyň hatyrasy üçin ol öýden gaýtmajakdyrmyn. Diýmem. Bahalymyň malygyny oňaýça bolmalygymy aýtdym. Hemem yalan sözledim. Ýollaşym men gaty gowy görýärdi. Meniň ojagymy taşlap içerik çekdi. Men diňe gowy görýär diýen ýerine yalan sözledim. Taşlap gitmejegim çynym. Şoň üçin aýtjak bolýan dadym inni gyjak adam men ömrüm boýy hem ýollaşymy hem oň söýgüsini ýatdan çykarmaz derejede balym boldy diýme. Bu men çekmeli zadymdyr. İçimde hiç kime hiç girenç ýok. Diňe ýekeje zat arzu etýän gyjak adam bir men ýaly ýuwş bolman, gaýly bolman öz balyna şo men ýollaşymy goýsalar gyjak ýaly. Häsiçi bir ýamança bolsun, ykbaly men demesin. Ýöne öz bagtyna öz ýamança bolsun. Karasyň ykbaly sahypaňyzy görýän ýerilik baly dinanlar bar ekeni. Bu da men ykbalym. Garaş şeýle.